Amerikan dollarynyň gara bazardaky bahasy ütkäp durýar. Geçen hepde 15,5 manada çenli arzanlan dollar ýene-de 19 manada çenli gymmatlady. Bu ýagdaýda haritlaryň narhy hem artdy. 5-nji dekabrda Balkan vilayetinde bir Amerikan dollarynyň bahasy gara bazarda 19 manada çenli ýokurlandy şeýlelikde geçen hepde esli arzanlan dollar gaýtadan 20% çemesi gymmatlap bir hepde mundan uzalky derejesine ýetdi. Bu ýagdaý ilata öz täsirini ýetirdi. Bu adamlara gımmada düştü, halkı yalana çoydu. Adamları ähli süýşüren valutalarını 15 manat 50 tengeden satmağa mecbur etdi. Dip azatlyk bilen anonim gürleşen Balkanly ýaşaýjaydyar. Dollaryň gara bazardaky narhy noýabryň aýagynda birden aşaklady ençe maýlap 20 manat töwereginde saklanan dollar 29-njy noýabrda Aşgabatda 18 we 18,5 manat aralygyna düşdi. 1-nji dekabrda 17 manat boldy. Liwapda 16 manatdan satyn alındy. Adatlyň habarçysy dollaryň birden aşaklamagyna häkimetler tarapyndan düşündürüş bolman soň adamlaryň alada galandygyny we ençemesiniň dollaryň hasam peselmeginden howatyrlanyp üýşüren valutasyny satanlygyny belleýär. Dollaryň hömmetiniň birden peselmegine resmi düşündürüş bolmady. Emma bu ýagdaý Halk Maslahaty Milli Geňeşiniň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň milli puluň durnuklulygyny saklamagy talap eden çykyşynyň ýa-da gawat geldi. Dollaryň hümmetiniň durnuksuzlugy bilen bir wagtda azyk önümleri we tenagat haritlary gymmatlady. Bu aralykda günebakar ýagy daşary ýurtlarda öndürilen süýji önümler, alkogol we temäki önümleri, şeýle-de kriýuji serişdeler, şampuň, sabun, atyrlar 35-40% aralygynda gymmatlady. Indi adamlar bahalaryň gymmatlamagy sebäpli dowula düşýärler. Ilat isretli durmuş görmeýär. Gün güzüran gymmat we agyr işsizlik bar. Indi näme bolar? Dip adamlar ertirki güne ynanmaýarlar. Dip habarçymy daýdar. Türkmenistanda ortaça aýlyk 1010 manada pensiýa 410 manada we döwlet kömek pullary 390 manada barabar. Türkmen hökümeti täze ýyldan aýlyklaryň we beýleki töleklaryň mukdarynyň adatdaky ýaly 10% artdyryljakdygyny elan etdi. Hem inflasiýanyň derejesini agzamady. Ýurtda adamyň ýaşamagy üçin iň zerur azykdan we beýleki önümlerden ibaret. Täze ýyl bayramçylygynyň golaýlaşmagy bilen şu günler Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine we Liwap vilayatynyň Türkmenabat şäherine täze ýyl bedegler üçin büdjet işgärleriniň puly ýynylyp başlandy. Türkmenbaşda baş täze ýyl arçasy şagadym köşetine ýerleşen ruhyet köşküniň öňüne oturdyldy. Şol bir wagtda edara karhanalaryň medeniýet öýleriniň öňüne hem täze ýyl arçalary oturdyldy. Baş arçadan başga arçalaryň ählisi büdjet işgärleriniň hasabyna bedelýär. Bank işgärleri, bilim, saglyk, senagat, şol sanda newit gaz pudoklarynyň işgärlerinden täze ýyl bedegleri üçin hem de özlerine goşuryljak sowatlar üçin 100-150 manat aralygynda pul ýygnaldy. Deyip Türkmenbaşly büdjet işgärleri aýdýarlar. Şäheriň täze ýyl bedegleri üçin büdjet işgärleriniň pul ýygnamak işleri Liwap vilayatynyň Türkmenabat şäherine hem dowam edýär. Türkmenabatda bayramçylyk bedeglerini, girliandalary, bedeg çyralaryny we täze ýyl oýnawaçlaryny satyn almak üçin büdjet işgärleriniň 30 manatdan pul ýygnalýar. Şol bir wagtda şäher köçeleriniň ugruna ýerleşen arça gaçlaryny bezemek işleri edara karhanalary bölünip berildi. Meselem Türkmenabatyň baş kitaphanasyndan başlap drama teatryň öňüne çenli bolan aralykdaky gazon arçalaryny, bedeg çyralaryny dakmak işleri kitaphana işgärlerine tawşyryldy. Öz gezeginde drama teatryň işgärleri 39-njy mektebe çenli bolan aralygy bezärler. Diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Galberse de büdjet işgärleriniň bir bedeg çyralarynyň tölegleri üçin näleýsem zerur bolan beýlek harajatlar üçin hem çykdy jetmeli bolýarlar. Hazır ýaka şäheriň ýaşaýjylary baş arçanyň golaýyna goýulan ot söndürüji gutular üçin Türkmenabatyň ýaşaýjylary bolsa täze ýyl arçasy bedelerine zerur bolan tehnikalar üçin goşmaça çykdy jetmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Arçanyň depesini bezemek üçin götürüji kranlar, ýörüýte tehnikalar gerek. Ýörüýte tehnik üçin sagadyna 100 manat tölemeli. Bu pulu hem işgärler tölemeli diýip bir Türkmenabatda ýaşaýjak radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne polisiýa we häkimlik ýaly döwlet edaralary ýörüýte tehnikalaryň hyzmatlarynyň mowt peýdalanýarlar. Bu aralykda täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýöresine Türkmenbaşyda pirotehnikalary, emeli partlaýjylar ulanmazlyk barada ýaşlaryň arasyna düşündürüş işleri alınıp barlýar. Ýasama partlaýjylary, petardlary ýasap satýan adamlar olaryň howpsuzlygyny kepil geçip bilmeýärler. Bu önümleriň daşary döwletlerde ýörüýte karhanalarda işlenip çykarlan görnüşlerini Türkmenistana getirmek gadagan.
diýip bir türkmenmaşly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň çäklerine anamal sowuk howa aralaşdy. Ýurdun käbir sewitlerinde howanyň temperaturasy gijelerine -15, gündüzlerine -10 gradusa çenli ýetýär. Lebap vilayatynyň dargana tetrawynda aşy sowuk howa ilatyň ýyladyş meselesinde şeýlede agyz suw we gaz üpçünçiliginde bökdönçlükleri döretdi. Bu ýagdaý öwri meýdanlardaky mallaryň onlarçasynyň haram ölmegine hem getirdi. Azatlyk radiosynyň Lebap vilayatyna habarçysynyň maglumatlaryna görä, geçen hepdäniň ahirinde duýdansyz gelen aşy sowuk howa ýaşaýyş jaýlarynyň käbirinde tebii gaz turbolarynyň ýarylmagyna getirdi. Şenbe gününden ýekşenbe gününe geçilen gije Darganatanyň Gazojak şäherine we obalaryna gaz turbolarynyň ençemesi ýaryldy. Netijede häkimetler öýleri aktyrylýan gazy kestiler. Käbir öýlere ýekşenbe günü akşam saat 9 töweregine gaz berildi. Sazakly Gazojak Atakerwen obalaryna şunem gaz kesildi. Dip habarçy 5-nji dekabrda aýtdy. Howa maglumatlaryny çap edýän weather.com neşriniň maglumatyna görä 5-nji dekabrda Darganatada howanyň temperaturasynyň gündüz -8 we gije -18 gradus bolmagyna garaşylýar. Habarçymyzyň maglumatyna görä aşy sowuk howa ilatyň ýyladyş meselesinde öňden bar bolan bökdönçlükleri hasta ýitileşdirdi. Lebap, Çarwadar, Kırançy obalarynyň ýaşaýjylary gazyň kesilendigi we elektrik energiýasynyň üpçünçiliginiň pesdigi sebäpli ýyladyş meselesinde kynçylyk çekýärler. Aşy sowuk howa etrawyň agyz suw üpçünçiliginde hem bökdönçlükleri döretdi. Ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesinde suw geçirji turbalardaky suwuň dogmagy netijesinde ilatyň agyz suw üpçünçiligi hem kesildi. Adamlar indi 3 gün bäri gaplanan suw satyn alyp içerler. Onuň 5 litriniň bahaty 15 manada barabar. Bu ýuwunmak ýa-da hajathana üçin gymmat bolýar. Adamlar bu zerurluklar üçin suwy 1 kilometr uzaklykdaky kanallardan, ýaplardan bedre bilen daşap öýlerine getirýärler. Ýöne anamal sowuk howa guýularyň, ýaplaryň, kanallaryň suwlaryny hem doňdurdy. Adamlar buzy palta bilen döw bedre sagarýaly oýuk açýarlar. Dip Yerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonimlik şertinde aýtdy. Suw üpçünçiligindäki bökdönçlükler käbir çağalar üçin Gazanç çeşmesini döretdi. Olar 50 litr kanal suwuny arabalarda öýlere daşap berip ýaşaýjylardan 5 manat pul alýarlar. Habarçymyz aşy sowuk howanyň maldarlary hem yaramaz täsir ýetirendigini, öwri meýdanlardaky mallaryň onlarçasynyň haram ölendigini aýtdy. Bu aralykda sebitde howanyň temperaturasy gündüzlerine -8 gradusa çenli ýetýän şu günlerde häkimetler büdjet işgärlerini mejbury palta ýygyna çekmek işlerini dowam etdirýärler. Ýekşenbe günü büdjet işgärleriniň tas ählisi gowuçy meýdanlaryna kidildi. Etrap häkiminiň hut özü gowuçy meýdanlaryna aýlanyp palta ýygyna gödäwçilik etdi. Gowuçy meýdanlaryna ýa-da olaryň gyralaryna mal garaş bolsany goýun geçi sygyr goýup beren daýhanlara uly jerime salandy. Şeýlede jaýlaryny odun ýakyp ýylatmak üçin paltanyň çöpüni orup öýlerine alyp gaýdan daýhanlara hem uly jerime töletdirilip başlandy. Dip habarçy belledi.